Bugüne howa gowken bir ýerlere gitsegem boljak eken. Ýörenle senem men bilen gidiber. Ogluň tapakdan aljak soňam owa aýlanyp gaýtjak. Bolýa. Oho, attaş. Oho, Men Ali gaýdaýyn. Salamu aleykum. wa aleykumesselam dost, gowmy ýagdaýyň? Senem çağalan berdimi? Howa oglum okuýar, şonu göräýinlik geldim. Göräýinlik geldim. Ay owa bilýäň-ä, bize ýamikaý aýry ýaşaýas. Çağalar emejesi bilen mamalaryna bolýar. Bolman urala gynandım dost. Gıynanar ýar zat ýok dost, aýryşmaýan gitmay. Yo menem size gynanamok, çağa gynandım. Bar oglum kakaňa. Çağlar düşünmeýän ýa-da köpelýänle gynandım. Salam ed oglum. Wa aleykumesselam. Bolýa sag bol. Bolýa sag bolun.